Türkmenistanda şu ayın başyndan ýaşy 65-e ýetmedik pensionerlerden pensiýa haklaryny bank sahamçylaryndan däl-de bankomatlardan naklaşdyrmagy talap edilip başlanmagy netijesinde ýaşuly nesliniň her türlü kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup başlandygyna üns çekilýär. Özüni Oradaga diýip tanystyran aşgabatly pensionerleriň biri kösünçlikleriň degisli bank hasabyny açdyrmakdan we plastik kartyny almakdan başlanýandygyny gurrun berdi. Oradaga ilk bankyň ýazga duran ýerindäki sahamçysyna baryp şertnama baglaşmalydygyny, soňu bilen bankyň baş edarasynda uly nowbatlary durup 20 manat müçberinde pul töläp plastik kartyny almalydygyny gurrun berdi. Munuň bilen hem iş tamamlanmaýar. Soňundan ýene bankyň ýerli sahamçysyna baryp hasaby durmaly. Soňu bilen sosial üçinçilik idarasyna baryp ol ýerde hem özüňe hasaby aldyrmaly. Garat azyndan 5 günüňe harçlamaly bolýarsyň diýip 62 ýaşly Oradaga gurrun berdi. Oradaga degisli idaralary barmak üçin öz hasabyna taksi tutmaly bolandygyny, munuň hem özüne uly çykdyja düşündigini aýtdy. Çağlarymyň akdyklarymyň barysy isli okuly. Awtobusda özüm aşaýyn diýsem hem birinciden hiç mydarym ýok, ikinciden ol ýerleri tapjagymam gümana. Şu karty elime alýansam 50 manat töwereginde pul çykarmaly boldum. Bu da pensiýa diýip berýän 210 manatynyň tas 4den bir bölegi diýip Oradaga zeýrendi. Galberside bu täze düzgünüň girdilmeginiň sebäpleri barada bank resmiýetleri tarapyndan häzirlikçe anyk maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Sol bir wagtda Azatlyk radiosynyň ýerli sesmeleri bilen söhbetdeş bolan raýatlar şol sanda pensionerler hem bankomatlarda köplenç nagt puluň tapdyrmaýandygyny belleýärler. Öň belli bir bank sahamçysyna bar pensiýamyzy ýa-da kömek pulumuzy alýardyk. Indi bankomatlarda pul tapýansaň, etrawyň ýa-da şäheriň bir çetinden beýlik çetine bir günüň dowamında inçime saгатлap ýa-da bir näçe günnäp aýlanmaly bolýardy. Bu mümkinçiligi çäkli ýa-da ýaşy bir çene baran adamlara artykmys bökdünçlik döredýär diýip adynyň efirde agdalmazlygyny soran 63 ýaşyndaky pensioner aýtdy. Türkmenistanda aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullaryny, talip haklaryny plastik kartlar arkaly tölemek düzgünüň girdilenine indi 3 ýyldan gowrak wagt boldy. Bu ağırlykda Türkmen mediasynda berilýän reportajlarynda hormatly ýaşulylarymyz we kümüş tasly inilerimiz ýaly sözler getirilip, ýaşuly nesle uly sylagyň bardygy aýdylsa-da, iş ýüzünde olaryň duçar bolýan şol sanda plastik kartlary bilen bagly meseleleri barada dymylýar. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanda ortaça pensiýa hakynyň 650 manatdygy aýdylýar.